Ahal vilayetinden hormat prezidentimizin buğday ekişine veren ak patasynyň oklanyp bu döwletli işe girişilme münasebetli vilayet merkezi Änew şäheriniň Medenet öýüne dawaral maslahat geçirli. Maslahatda ata-batamyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan buğdaýyň öndürişiniň ýyl saýyn artýanygy uly buýsanyş bilen bellenip, ýurdumynyň owa hojalygyna härki wagtda vilayetin ekin meýdanlaryna öňde durýan mögsümden jogapkärli çäräni, güýdük däne ekişini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda guramaşlykly geçirmek bilen barançly öňde durýan gaýra goýulmasyz wezipelere oňatlaşanlaryň üns şekilli. Soňra mehmanlar vilayet merkezine ýerleşýän Milli Ak Buğday Muzeýine ýerleşýän ýurdumynyň durly ýerlerinden gadymy galalardan daýhançylyga, ekrançylyga, dergäçilige degişli gymmatlyklara synetdiler. Soňra ýerleşdirmeli vilayetde geçiriljek buğday ekişine ak patay bermek üçin saýlanyp alan ýere ak buğday turagynyň çägine ýerleşýän Aguzyn daýhan hojalygynyň ekin meýdanyna bardylar. Hormat prezidentimiň taşyryna laýyklykda dili senali iltilegli ýaşurlar buğday ekişine dawaraly ýagdaýda bismillah edip ýaşy dogaýdy dilegler bilen bereketli ine topragy buğday dänelerini sepdiler. Ediz Allah'ım, pekim payhas ummani ma'tumul pragylynyň bu mübarek sähetli gününde hormatly prezidentimiziň buğday ekişine beren ak patasyna ruhlanyp buğday ekişine girişýän bereketli ahal vilayetimiziň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolup burkut we medetkär bolsun. Ya yaradan Allah'ım, özüň bereketine bereket goşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen bereketli topragymyza sepen guş wursak ak buğday däneleri müňläp döwlet öňündäki galla borçnamalarymyzy ul üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli özüň meýser eyle. Ýurdumyz parahat, illerimiz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz rızkly eyle. Amin ya rabbel alamin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir däneňiz nüm bolsun. Gahrman hacı arkadağımız. Her bir däneňiz nüm bolsun. Arkadağlı hacı verdarmız. Her bir däneňiz nüm bolsun. Edermen gallaçy bawa daýhanlar. Soňra arkadaly gahrman terdanymyzyň buğday ekişine guramaşlykly geçirmek üçin alyp beren ýygyna ekijiler tirkilen kuwwatly traktorlary köpçüliklerin däne ekişine girişdiler. Ekişe girişen traktorlaryň sağlaşy sesleri bayramçylyk ruhuny belende göterip, ajaýyp zähmet mukamyna urly. Bu ajaýyp pursat diňe ekijilere ezberlik bilen erkedýän mehanizatorlaryň ihlasy bilen ekiş geçirilen ýerlerdäki gün hatarlary synanyňda bu soňjyň artýar. Bu göwün göterjek görnüş hemmelerin kalbyna ajaýyp zähmet ýeňişlerini özlerini hemrad eden hasıly saatlaryny çeken zähmetleriniň kemsiz ýerine düşükdigine bolan belent anama ýordy. Ma'lum şeýar ýokurky arasa tohum ýerden bol hasalanmaň esasy şertlarynyň biridir. Jujagetden hormat prezidentimiň tagalasy bilen vilayetin çägine ulanmagy berilen Baba Daýhan hemde tejin etraplarynyň gally önümleri kärhanalaryna şeýlede ruhawa tohum arasalaryjy bölümine daşary ýurtdan getirilen dünýäniň iň öňde barjy ilminiň gadananlarynyň önüm bolan ýürüti enzamyň üstü bilen bu ýere getirilen däneleri şöhli esasynda renk we gowrum boýunça arasalanýar. Ýurdumynyň owa hojalyk puwdagyny almy esasy toplumyň üstürmäge we şeýle kämil enzamlary bu puwdakda ornaşdyrmagy berýän ýardam gollaglar üçin vilayetin agdy bir zähmetkeşleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyda we hormat prezidentimide alkyş sözlerini beýan edýärler. Yerlerini ahalla gallaçylaryň şu ýyl güýdük buğday ekişine geçirmek üçin dänäniň yerli howa hemde toprak şartlaryna oňat uýgunlaşan ýokary hasyl berýän yerli tohumlaryny saýlap alanlyklaryna aýratyn bellemek gerek. Ekin meýdanlaryna geçiriljek güýdük buğday ekişinde vilayetin ahal owa hyzmat önümçilik birleşiginiň we etraplardaky owa hyzmat önümçilik kärhanalarynyň kuwwatly traktorlarynyň hemde däne ekijileriniň ýüzler çöti bökdönşidi işlediler. Dawarana dowamyny gatnaşyjylar däne ekişinde işlediljek tehnikalar bilen tanış boldular. Hatara goýulan buğday ekişinde ondan soňky ýygdygilary döwründe işlediljek has kämil tehnikalar gojaman köpetde etekläp oturan bereket meýdanynyň zynaty, görkem bedeg boldy. Mehriban diyarymyzda sahabat nuruny we säp gelen tilla güýdüň ýigsilmez şatlyga beslenen bu gününde bu ýerde geçirilen dawarada giň görünme ser ýaýbaranyrly. Vilayetin dutaşylar toparynyň ustadlyk bilen ýerine ýetiren milli aýdym faýlary şatlyk şowkyna beslendi.
Davranyň geçýän ýerine türkmen halkynyň milli senedi bolan dutar saat guralynyň ýasalyşyny görkezýän senetgärler ekrançylyk guralarynyň we hojalygyna ulanýan durly görnüşli gap-gaçlaryň ýasalyşyny görkezýän ustalar, zinanlaryň milli şaýseplerini usatlyk bilen ýasaýan zergärler dawaranyň ýaraşy boldy. Serginiň dowamyna dänilekinleriň tohumlarynyň we beýleki dökünleriň paýta, pili önümleriň, durly bedeg baglarynyň we gulleriň hemde welaýatyň suw hojalygyna degişli enjamlaryň görkezilmegi, gadymy suw desgasy bolan jykyryň bolmagy, türkmen telekeçiler tarapyndan diýarymyň datly miwelerinden öňdirilen durly içkileriň ter gök bakça ekinleriniň miweleriň sergileri, şeýle-de çörek önümleriniň görkezilmegi gowun joşturjy boldy. Şonuň ýaly bir ýerde usatlyk bilen taýýarlanan durly milli tagamlar dawaratmyjlaryň ünsüni ölmeşekdi. Dawaranyň dowamyna welaýatyň medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna giň orun berli. Olaryň däne kişi bilen baglanyşly gadymy däp desulary beýan edýän edebi sala kompozisiýasy hemde şirin aýdym salary we senen çykyşlarynyň hoş howada alyslara ýaňsally. Belen teňlerde ýanglanan aýdymdyr salalarda hemde tanslarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň şeýle-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdararyň amalar şeýlen beýgi işler esasynda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne Mehriban watanymyň gullaby işleri akwaly götürilen Mehriban halkymyň pek zähmetden bagyt tapýan hasyl usatlarynyň hemde türkmeniň dünýä meşhur ak buğdaýynyň wasfy öz beýany tapdy. Bu işgüçlaryň her biri diýar gözelligini watandaşlarynyň kalbyna singdirip, Pekin Paýhas ummany Magtymul Pragy ýylynyň altyn ýüzünde şöhratly watanymyň mukaddes garaşylygynyň 33 ýyllyk toýunyň belenenýän ýylyny ajaýyp zähmet üstünlüklerine wetsemäge ruklanyrdy. Bir ýerde türkmen milli göreşiniň geçirilmegi dawaranyň şowkuny has artyrdy. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarışlar oňat nişanlarda ýatdan çykmajak duýgular öğretdi. Toprağından tylla öňýän gadymy hem müdümi ata watamyzda ýer atan her bir däneňi müňläp parlasyn. Ahal welaýatynyň edelmen gallaçylary